Türkmenistanda dowam edýän maliýe ýetmezçiliginiň arasynda Lebap vilayatynyňky ençeme edara kärhanadan nagt puly ýygnamak işleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň jogapkärçiligine berildi. Lebapyň tas ähli ýanygy çuýýan beketlerinde, döwlet dukanlarynda, çörek bişirýän kärhanalarda we mesjidlerde pul salynýan gutularyň jogapkärçiligine indi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri seredýär. Olar edil şol pullaryň garawly ýaly iş wagtynda şol edaralarda oturýarlar. Bu ýagda 20 gün bäri dowam edýär diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan Lebaply çeşmämiz ýanyç goýýan beketleriň işgärlerine salgylanyp 9-njy iýulda gürrüň berdi. Agdalýan işgärler munyň sebäpleriniň vilayatda maliýe ýetmezçiliginiň ýitileşmegi, bankomatlarda nagt pul tapdyrmazlygy bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Häzirki wagtda bu işi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň jogapkärçiligine bermek arkaly bankomatlardaky nagt pul ýetmezçiligini aradan aýyrmak maksat edinilýär diýip ýanygy çuýýan bekediň işgäri çeşmämize gürrüň berdi. Onuň sözüne görä mundan öň ýanygy çuýýan beketleriň, döwlet dukanlarynyň, çörek bişirýän kärhanalaryň we mesjidleriň işgärleri üýşen pullary özleri inkasatora ýagny bankyň pul watna diýen işgärine tapşyrýardylar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri nagt pul girdeji düşümini bellige alyp nagt pul 5000 manada ýetse özleri inkasatory çagyrýarlar we pulu olara gowşurýarlar. Sebäbi olar ýygym kasasyna nagt pulun gelmegi adalandyğı üçin indi agdalýan iş ýerleriniň işgärlerine ynanmaýarlar diýip ýanygy çuýýan bekediň işgäri aýtdy. Şeýle-de çeşmämiz vilayatyň bankomatlarynda nagt pul tapdyrmaýan mahaly ýanygy çuýýan beketleriň we döwlet dukanlarynyň käbiriniň ilata bank kartlarynaky puly nagtlaşdyryp bermegi hödürleýändigini hem aýtdy. Ýöne olar bu hyzmat üçin nagtlaşdyrylan puluň azyndan 25%-ni alyp galýarlar. Häzir ýanygy çuýýan beketlerde we döwlet dukanlarynda kartlardaky 200 manady nagtlaşdyryp beren üçin 50 manat töleg alyp galýarlar. Fara wetrawynaky käbir dukanlar bu hyzmat üçin 60 manat talap edýärler. Dermanhanalarda terminal sowdasy ýokdugy, ýagny kartlar bilen töläp bolmaýandygy üçin adamlaryň köpüsi nagtlaşdyrylýan puluň 30%-ni hem tölemäge alaşsyz razy bolýar diýip çeşmämiz aýtdy. Adatlyk radiosu Baýdylanlar barada Lebap vilayat häkimliginden we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Türkmenawatdaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Bu aralykda Adatlygyň ahyldaky habarçysy Gypçakda ýerleşýän döwlet eýçiligindäki jinsi kompleksiniň işgärleriniň aýlyklarynyň 9-njy iýulda bank kartlaryna geçirilendigini, ýöne onu nagtlaşdyrmagyň uly görgüdigini habar berýär. Şu gün işden soň banklardaky bankomatlaryň her biriniň öňünde 20den gowrak adam nowata durdy. Ýöne diňe 5 adam kartyndan pul nagtlaşdyryp bildi. Şondan soň bank işgärleri adamlara ertir gelmegi tapşyrdy diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 9-njy iýulda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä bu kompleksde tam süpürji bolup işleýän bir adamyň aýlygy 860 manada barabar bolup bu dollaryň resmi kursunda 245 garabadaryň narhynda 36 dollara deňdir. İşgärler ujypsyzja aýlyklarymyzy hem öz wagtynda nagtlaşdyryp bilmeýärs diýip zeýrenýärler diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu bu barada agdalýan kompleksden kommentari alyp bilmedi. Adatlygyň Mari vilayatynyň Bayramaly şäherine habarçysy hem 10-njy iýulda bankomatlaryň öňünde 300 çemesi adamyň nowata durandygyny, käte olaryň öz aralarynda uruşýandygyny habar berdi.